Wagty izine dolap bolsa, häzirki ýaşap ýören ýan ýoldaşyňyz bilen ýene gaýtadan durmuş gurmana razy bolardyňyzmy? Nähil oýlandyrjy sorag dogry dälmi? Menem şul soragy oýlanmazdan jogap berýän. Elbetde razy bolardym. Hiç haçan adamzady saýlanýan ýoldaşyndan nägile bolmaly etmesin. Sana degmedik bolamda ýa-da sana öýlenmedik bolamda gowy bolardy diýdirmeli etmesin. Sebäbi durmuşda adamzadyň iň ýakyn adamy ýan ýoldaşy bolýan eken. Men muňa ýuwaş-ýuwaş göz ýetirip uradym. Sebäbi adam ýaşadyňça durmuşa garaýşyňam öýtgeýe. Belki men aýtýanlarymy ýalňyş hasaplaýanlaram bar bolmagy mümkin. Bul meniň öz pikirim. Indi geplere başlamakam bir zat aýtyp geçeýin. Gaty köp gelýär, men hekaýam gurrun beräýin, menem ýazaýyn, habarlaşaýyn diýip mehribanlar şuňlarken video goýan däldirin birazajyk ripledim. Ýagdaýym gowy bolman soň video goýamak. Düşünäýin, maňa SMS edip ýazýarlar, men onu obraza salyp özüm gaýtadan okamaly, onu maňa taýyn edip ýazyp berýän adam ýok. Olam maňa şuňlar gaty agyr degýär. Täze ýyl geçsin, bayramçylyklar geçsin, nesip bolsa hemmämiz täze ýylymyzy gowy geçireliň. Şatlykda, şowkunda, düşümli ýyl bolsun. Täze ýylymyz geçen soň ýene täzeden wakalara başlar, habarlaryňyzy zamalaryny okaban bererin hökman. Ýöne şuňlar birazajyk özüm hem başagay hem garipledim de azajyk hekaýa goýmamy gysgaltdym. Täze ýyldan soň ýene başlar hekaýalary ýetişdigimden täze ýyldan öňüm goýup berjek. Ýöne ýetişdigimdendir. Çykmady diýip gen görmäň. Çykar nesip bolsa menem başagay birazajyk çagalar bilen, öý bilen şeýle gurrunlar. Indi diýjegim, sorag berilýär, men özüm internetde öňümden çykdy şol. Ýan ýoldaşyň wagty iza dolasaň ýene şoňa durmuşa çykjakmy diýen. Esasy gelinlere berilýär köpler şu sorag. Men çykardym. Allahan hiç haçan ýan ýoldaşymdan aýyrmasyn. Ýaşlar toý edilende ýörgünli bir dilekleriň biri durmuşyňda hemme günüň edil şu günkü ýaly süýji, şadyan, gowy geçsin diýip dilenýär. O dilek gowy dilek. Ýöne men her kime ýaşlar bolsun durmuş gurýan, maşgala ýoluna gadanmasýan ýa-da maşgala bolup ýaşap ýören her kime, her bir adama dilegim, mehribanlar, durmuşyň nähili günü geläýsin, kynçylyksyz durmuşymyz geçmeýär. Ýan ýoldaşymyz, maşgalamyz bizden aýra bolmasyn. Bizi her bir kynçylykda goldasynlar. Goldawsyz galmalyň. Ýakynlarymyz ýanymyzda bolsun, şonda şol kynçylyklary ýakynlarymyzyň kömegi bilen agzybirlik bilen ýeňip geçeriz. Durmuşda hiç haçan hemişe süýji gün bolmaly diýen ýeri ýok. Owadan günlerde owadan arzular aýdylýar, ýöne hakyky ýürekden çykýan arzum siz nirde boluň, nähili ýagdaýa düşüň, ýakynlaryňyz hemişe gapdalyňyzda bolsun. Ýan ýoldaşym diýip saýlap alan ýaryňyz hemişe size ilkinji toý eden günüňizde eliňizden tutup duruşy ýaly kynçylykly günüňizde, ýarawsyz günüňizde, başyňyza iş gelende ýa bir ýalňyşan ýerimiz bolar. Şol ýalňyşlyklary ýüzümize salmazdan bile ýeňip geçmäne, dogry ýol görkezmäne kömek etýän düşünjeli, dünýä garaýşy giň, dünýäwe adam bolsun, sabrmen diýilýär. Şonu dileýän, meniň bugün toý eden günüm 2 akawundymda da goýup otyryň. Hem begenýän, hem bir hili iza garasam gözüme ýaşamaýlanýar. Aýal maşgala näme eje söýünden gaýtýar, toý eden soň öňkü ýaly ejeň öňde garşylanmaýan, islan wagtyň baryp islanyňça bir aý kaýlap oturup bolanok. O taraplary gynançly, bir tarapdan garagöz çagalaryň bagytly maşgalaň begençli. Her kimiň başynda bar. Kim nähili ýagdaýda toý etse de hala söýüşsin, hala söýüşmesin. Diňe bagyt hem de saýlan ýary şonuň bil baglan adam bolup, hemmeden ýakyn adam bolup çyksyn, bagytly maşgala, düşünjeli, bir-birini sylayan,
Şeýle hem agzy birligi saklap bilýän maşgala bolup ýetişsin. Siziň hemmäňiziň hem ýetip gelýän täze ýyllaryňyz gutly bolsun. Diňe saglyk, bagyt, agzy birlik, asudalyk ýurdumyzda höküm sürsin. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz ogruna bolsun. Ýene köp günlerde, gowy günlerde görüşeliň. Şeýdip internet arkaly dinläp görüşüp duralyň. Sag bolun, saglykda görüşeliň.